He, Akmyrat jan, ajygaňokmy? Eýle gel palma girel bilinji giýeli kofeşik bilen. Eý, buňa girseň iňlis dilini bilmeli-a. Näme-o, iňlisçe işleýäňkä bular? Içinde iňlisçe gürleşýärler diýýär-a. Ýa-a, iňlisçe-de bilýän-ho men-o. A şeýdemi? Asla. Iýjek myrza, ofisiant bärik geliň. Aý, wan-wan kapuçinik, blinçikinik, wan-wan. Paşolyňk. Düşdüňmi? Begomilk. Aý-ha. Meň aslymam amerikala. Şeýlemi? Ýüzüň meňzäp dur diýýän Amerika. Hä, tirämiziň adam Amerika. Bereliňk. Alyň. Sag boluň. Senem-ä iňlis bolup barýaň, o meň yzyma düşüp-ow. Kakyn. Alyň. Maladis. Jigink. Aftin. Bärik geliň, şot getiriň. Şot-mot mesele däl-le. Meň iňlisçämi neneň gördüň, dost? Haladyňmy iňlisçämi? Hä? Eger men türkmen bolmasam din şu zatlar belaň sapyny ýerdim. Are paşolyň. Palma kafe iňlis ýigit diýip. Bular meň iňlisçäme düşünenok-a, dost.